Ibn Mesud radiyallahu anhu ahyr haýaty ölmäň ogry Hazreti Osman radiyallahu anhu Onsoň geldi diýýär aýadatyna. Essalamu aleýkum we aleýkum esselam. Ýa Ibn Mesud, ma teşteki? Ýüzi göz gaýgyda. Näme gaýgy atýan diýdi. Näme gaýgym bar? Onda zunubi diýdi. Günälem gaýgy atýan diýdi. Sahabalar şu barmyşdy. Gaýgysyz däl. Ma teştehi? Näme höwes etýän diýdi. Aý ýok farali. Ki günälem meniň bagyşlasyn, bagyşlansyn. Men şuňa höwes diýdi. Ahyr demde sahaba şuny gaýgy edip otyr. Otam soram Hazreti Osman radıyallahu anh aýtdy diýe, onda ejaza ber, men bir tebip getireýin saňa, dükter getireýin. O näme diýdi diýe, tebibiň özi men merizletdi diýdi diýe. Tebip gerekkä diýdi. O Hazreti Osman garaşyň ýagşylyk etjek. Onda ejaza ber, men sen gyz oglan guşagy bar, kän gyzy barmyş. Näçe däne gyzy bar, oglany ýok. Gyzlaňa Beýtulmaldan bir mugarrary belli edeýin ki, gyzlaň senden sonra hor bolmasyn. Hazreti Ibn Mesud radıyallahu anh diýdi diýe, Sen men gyzlarymy gaýgy etýäňmi diýdi. Men gyzlarymy asla gaýgy edemok diýdi. O näme diýip gaýgy etmeýär? Men pygamberimden eşitdim diýdi. Men qara'a suratul waqi'a kulle leýletin lem tusibu faqatun abada. Pygamberimiz aýdypdyr, her kim sure Wakiany her gije okysa, ýatmazdan öňçe, ýasydan soňra her gije okysa, hergiz şoňa garypçylyk bolmar diýipdir.